Nädip dogry asgyrmaly? Bu arada bilýänlerimizi siziň bilen paýlaşmakçy. Moskwa oblastynyň Daşta wöragynda geň we howply waka hasaba alındy. Bir erkek adam asgyrmagyny saklamaga finanşyp burnuny elleri bilen ýapypdyr. Emma bu hereket garaşylmadyk netije getirdi. İçeride ýygnanan güýçli basyş burnundan daşyna çykman bokurdakda gykyrdyly seteşdirilipdir. Soňra onuň boyun we ýangaklarynyň çiýişip başlandygy anyklanypdyr. Lukmanlar ýagdaýy barlap onuň boga sümküniň döwlendigini kesgitläp gysgaly hassahana ýerleşdiripdir. Aslında asgyrmagy saklamak esasan hem burnu we agzy yapmak beden üçin adaty bolmadyk basyş dörediýär. Bu basyş Yevstahy turbasynyň üstü bilen orta gulaga geçip ulak perdejigine ziýan ýetirip, hatda onuň ýyrtylmagyna çenli eltip bilýär. Şeýle hem gözlerde kiçik gan damarlarynyň ýarylmagyna sebäp bolup bilýär. Teýrek ýagdaýlarda bu basyş beýleki agzalary hem täsir edip dürli çynlaqy kynçylyklara ýol açyp biler. Lukmanlar şeýle ýagdaýlardan gaça durmak üçin asgyrmagy saklamazlygy maslahat berýärler. Sizden berilen maslahatdan peýdalan bu babatda sagdyn durmuş ýörelgelerini ýeriň janyňyz tutýaly sag bolsun.